Ahir zamanı. Köngülüm aýdar dostlar eýleýin beýan, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Dünýä üçin şeriatny taşlawan, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Mollary ilmine ýetmedi amal. Şeriat işini eylemey jedel, päriňiz bozulup köpöllük etel, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Müftüler mal alıp rivayet berer. Nehak pulunu alar, hakkını köydürür, pärleri bozulup pisat köpöler, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Reis bolun baýakiden pul alar. Bermese boynuga kıl arkan talar, günäler köpöler şeriat galar, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. İşanları arýaýlar namazyn, gaflatdy öterer gyç bile ýadyn, yarın tüzläp iýilin alan niýadyn, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Sopular nebis üçin mele doğan geyip, şüpheli tagamını halal lip iyip, şeytan pagyly berilen keramet deyip, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Şeyh bolunlar nedir üstüne uruşup, bir pul üçin perdendi töwüşüp, ýöwliýa gapsyna munda boluşup, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Ozalar fahreder asly zatyny. Kıyamet Usameddin goýup adyny, plan ket hoja diýip hem ewladyny, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Ket Huda bolanlar dogry sözlemez. Para alar, leýkin hakmy gözlemez. Nehak guwa bolar, dawa düzlemez, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Baýlarda galmady haýır sahawat. Dünýä diýip gederler bolmay parahat, garyplar baýlardan gelmez kipaýet, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Ogly hoşroý bolsa edermişler şat. Göýäki döwleti bolunur ziyat, gün-günden jahanyna köpelli pisat, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Gyýjwany ýokdur haýadan eter. Ýigitler gyýz bile oýun oýup geder, yaman iş köpelli gün-günden beter, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Zamana işler yaman bolupdyr. Jahan içre pisat işler dolupdyr. Pälmez gidiban reňler solupdyr, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Baýlar ýakat bermey bolupdyr süýtwar, ýer içinde köpelipdir süýtwar, ömür ötüp gaflata bolup mawrar, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Günäler köp bolup, ýegdirli sowap. Gorkar men, müzahan bolmagoy harap. Ketvelip satarlar aragu şerap, bilmenem ýakynmy ahir zamanı. Mawtym boly. Munça kılmak hikayet, akıllara şayet bolgoy kipayet. Dünýäniň işine ýokdur nihayet, bilmenem ýakynmy ahir zamanı.